Alaýyn diýdim-ow, pullyň diýdim, bar-a. Goý-eý, özi söýeni alar oglum. Näme gürleýäň? Kaka, seret, ine milli market. Hawa. Syn etjek bolsaňyz, ine syn ediň. Görýäňmi, işiň içinde işleýär şol. We özem şu market bar, şu töwerekde Daşaltyň töwereginde iň arzan market şu, düşünýäňmi? Aý, umuman şäherde diýseňem bolýar, iň arzan market. Eý, dogan, maňa oň içindäki haryt gyzykly däl, içindäki gyz gyzykly bize. Ana şoň üçinem diýende, seret, öz ady ýaly eze, özem bir sada, hemmesi bilen mylakatlyja gürleşýär. Kim bolup işleýär? Aýtdym-a, satyjy diýdim-a. Nämä gülýäň? Sen ýasaýaň, oglum ýasaýaň. Pully dädäň gyzyny alaýyn diýdim. Eje, sen bilýäň-ä, Bilýän. Ýok, häzir sen gidip barlasaň barla. Men häzir birje görüp geleýin. Ejem ogly. Sag boluň. Geçdiriň. Eje, bar. Sen barla ony ýerine dur. Ýör däde sen bizden bärde. Aýna, başlyk çagyrýar. Ha, bolýa. Tylla, dikenäjem ýerinde durup beräýnä. Ha, bolýa, bolýa. Waý. Gakgyjyňa döneýin. Gürle-de. He, näme gürläýin? Biziň marketimizde elmydama skidka bar. Hemme produksiýalar bar. Hemme zat gowy. Näme gerek diýseň tapdyrýar. Boldumy? Men barada. Sen barada men näme gürläýin daýza? Gelneje, men näme diýjegimi bilemok. Näme ýüzümde aý dogdum. Geliň onda sizem serediň, üýşüp seredeýliňmi meň ýüzüme? Men bu taýda sen barada informasiýa aýtmak üçin gelemok. Men bu taýda işleýän. Maňa seň zadyňam gerek däl. Geliň. Eý, Döwlet, seň aýdanyň dogry bolupdyr-a. Pully dädäň yzyna almaly. Sen meni nirä iberdiň, hä? Özi şynýajak bolup, büräkisi dek tokar diýen dili düwlen ýylanyň dili ýaly. Nirde tapdyň sen o zatlary? Maňa meňzeýär diýip, niresi maňa meňzäp duran? Pully dädäň yzyna alýas. Maňa gerek däl, şoňa edip. Pully dädäň yzyna. Pully dädäň yzyna almaly. Dur-a. Ýok, jeke. Öz diliňizden habaryňyz barmy? Dur, ol toş birinji klasda bardyňmy? Birinji diýip şu iberen ýeriňe basdyň. Ýok, toşda. Sag bol durup bereniň üçin. A şunça wagt eýlener ýaly näme bar? Başla brat. Neme? Wah, bar sen, sen baryp görsene bar. Başlygyň kabinetinden telefon alypdyr bäri geljek. Gaýrat edäýdä. Daýy. Näme bolýar? Eý-oý şu gün adamlara näme adamlar näme bolýar size men düşünemok ýöne aňňat dursuňlar pamitnik ýaly bolup näme gara pamitnik ýaly bolup. Saňa seretýän. Sereder ýaly näme bar şu taýda men düşünemok sereder ýaly näme bar şu taýda. Ýüzüňe seretýän. Ýüzüme seretýän. Hä. Boldumy? Pully dädäň yzyna aýa. Tyllajan adamlar bilen beýdip gürleşme. Sag bol Taňryýalkasyn. Özüm bilen nädip gürleşmeli muny? Näli? Aýdyşyňdan hem beter. Pully dädäň yzyny almaly diýdim. Pully dädäň yzyny almaly. Ýa näme edip goýberýär o sizi bildirmok. Öý, nädip tapýaň, nirden tapýaň şol ýaly zatlary? Pul Ýör, ýör iki gidip ýör, men size dokazat etjek ýör. Ne gün aljak. Bäş müň türkmen diýen diliň alýaň muny. Bäş müň diýip gitme, on müň gitdiň näme kliýentleňe özüňe meňzeýär ýöne. Şaý bolanda men käsi spokojny kliýentler gerek. Näme gymmat durýar? Näme madymyz bar? Baý dädäň yzyny alýas. Pully däde. Bu ikisem bir zat. Aýtdym onça. All of them pops my bad, it still ain't listen, was living, but taught me the ways of that itch.